Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk Radiosynyň web saýtyna iň köp okulanlaryň başyny Istanbullu virusdan gorunmak üçin ýasamy ara geçenden soň ölenleriň sany 15 adama ýetdi. Olaryň adyndan 4-si Türkmenistanyň raýat ýanatylan çap edilen habar çekýär. Eterekde we Balkanawatda koronawirusyň ýüze çykanlygy öňe sürilýär. Saglyk ministrligi dymýar. Ýurt boýunça kesele garşy şäherler güýçlenýär. Prezidentiň maslahatyndan soň döwlet edaralaryna ýüzärlik tütetmek işi badally. Koronawirusyň ýaýramagynyň fonuna Türkmenistan, Awganistan bilen döwlet şerketini gaýtadan açýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Merkez Aziýada COVID-19 sebäpli aladalar artýarka Türkmenistan Nowruda taýýarlyk görýär diýen atlan çap edilen habarymyz hem köp okully. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny Eterekde we Balkanawatda koronawirusyň ýüze çykanlygy öňe sürilýär. Saglyk ministrligi dymýar. Ýurt boýunça kesele garşy şäherler güýçlenýär diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Koronawirusyň ýaýramagynyň fonuna Türkmenistan, Awganistan bilen döwlet şerketini gaýtadan açýar. Çoğunluda Angardaky itleri ýok etdiler. Türkmenawatda nagt ýetmezçiliginiň fonuna bankomatlaryň sany azaldylýar. Türkmenistan öz ýylat üçin valyuta çäklendirmelerini artdyrýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenen gepleşikler boldy. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny maskalar we koronavirus barada 5 saat bilmeli diýen atlan çap edilen maglumat video habarymyz çekýär. Türkmen görnüşleri 10-njy hepde atly fotosergimiz hem köp görülenleriň bäşligine girdi. COVID-19 nädip ýaýrýar we ondan nädip gorunyp bolar? Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň rekomendasiýasyna atlan çap edilen videomuz hem bu hepde iň köp görülen video maglumatlaryň biri boldy. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň habarlaryny okamagy, gepleşiklerini dinlemäge, video maglumatlaryna, surat sergilerini syn etmäge, öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Traktorlar, dermanly gösümlikler, arak, saunalar, käwr ýollaşylar COVID-19-dan gorunmak üçin akyla sygmajak, peýdasyz maslahatlar berýärler. Bir gödөгçilik aslynda saklanýan Türkmenistanyň lideriniň gözi bilen seredilse, koronavirusdan gorunmak üçin ýüzärlik ýakmak ýaly gadymdan gelýän bir serişde bar. Belarusyň awtoritar prezidenti hem ministrler kabinetiniň agdalaryna we ýylleşlerine şuňa meňdeş bir maslahat berdi. Daşary çykyn we ekin meýdanlaryna işläň, traktor miniň diýdi. Dünya liderleri we saglyk ekspertler dünýäde COVID-19 epidemiýasyny togtatmak, karantin çärelerini görmek, şerketleri yapmak, maskulanmagy hökman düzgüne görmek, ýokunç kesele garşy göreşýän saglyk işgärleriniň iş mümkinçiliklerini giňeltmek tagallalaryny edýärler. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň maglumatyna görä alimler basymrak dünýäde 7500-den gowrak adamyň ölümine sebäp bolan hastalygy togtatjak bejeriş vaksinasyny tapjak bolup çalışýarlar. Şeýle-de köp resmi ýarym hakykatlaryň, nädogry maglumatlaryň we almy däl bejeriş usullarynyň ýaýradylmagynyň we hatda wagt edilmeginiň öňüne almak üçin tagalla edýär. Bu sosial mediýanyň çalasyn ara gatnaşyk serişdeleriniň giňden ulanýan döwrüne ören kyn mesele bolup çykdy. Koronawirusyň ýaýramagy we oňa garşy görülýän çäreler köpçülikleýin infodemiýa, käbir takyk we käbir takyk bolmadyk maglumatlaryň aşy köp bolmagy bilen utgaşdy. Bu adamlaryň zerur bolan ygtybarly maglumatlary we anamdar gollanmalary tapmagyny kynlaşdyrýar diýip bütün dünýä Saglyk Guramasynyň fevral aýynyň başynda çap eden hasabatyny aýdylýar. Sarımsak, C vitamini, steroidler, efir ýaglary, Facebook'da ýa-da ortiýatyň sosial ulgammalan wikada okap biljek zatlaryna da garamazdan bu zatlaryň hiç biriniň koronawirusa garşy durup biljekdigini tasdikleýän hiç bir ylmy subutnama ýok. Ýalňyş maglumat meselesine üns çekmek we adamlar ygtybarly, awraýly we anamdar çeşmelere tarap gönükdirmek maksady bilen käwr ýolbaşçylaryň koronawirusa garşy göreşmäge kömek edip biljek em hökmünde hödürlän geňenaý nädogry tekliplerini nazara aýlaýar.
Dünyadaki iň bir ezdi jemgyýetleriň biri bolan Türkmenistanyny ýyllar boýy häkimiýet başynda galan awtoritar liderler saglyk babatyny akla sygmajak we ören geň taň emýomlary salgy berip geldiler. 2006-njy ýylda ölmezenden öň özüni ähli türkmeniň atasy diýip atlandyran Sapar Murat Niýazow diňe jemgyýetçilik saglygy baradaky maslahatlar däl, ruhy ýol görkezmeleri bilen hem ýygyderli çykyş ederdi we onuň aýdýan diýen zatlary döwlet telewizionyasynda gazet jurnallar tarapyndan gylny gaçyrman ýygy gaýtalanardy. 2005-nji ýylda ýurdun lukmanlaryny dünýäde saglyk işgärleriniň ulanýan gadymy Hippokrat kasamyndan ýüze urup oňa derek günäri boýunça elektrik inženeri bolan Niýazow kasam etmek goýruldy. Onun orun tutary Gurbanoğlu Berdimuhammedow alan günäri boýunça diş doktory bolup durýar. Emma ol hem Niýazowynkydan kim oturmayan şahsiýet kultuny döretmekden ýa-da almy taýdan esaslandyrylmadyk saglyk maslahatlaryny bermekden çekinip durmady. Ol ýakynda 13-nji martda geçiren hökümet mejlisinde hem köp ýurdy ulalada goýan koronavirusy agdaman ýokunç kesellere garşy göreş babatyny öň beren nesihatlaryny ýene bir gezek gaýtalady. Bizim ata-babalarymyz müňilliklaryň dowamyna yaramaz enliklere garşy durmagyň, dürli ýokunç keselleriň öňüni almagyň suud edilen netijeli milli suwlaryny döredipdirler diýip olaýtdy. Berdimuhammedow munyň bilen hem çäklenmedi we has öte geçip ýüzärlik diýilip atlandyrylýan ýabany ösümligi ýakmagyň, tüsseletmegiň, şeýleleýin göze görünmeýän wiruslary ýok etjekdigini anandyrmaga çalışdy. Hakykatda bu dogry däl. Türkmen döwlet telewizionyasy dekabr aýyna mallaryň arasynda ýaýran ýokunç keseliň garşysyna göreşýän daýhanlar üçin veterinarçylyk serişdeleri barada gepleşik taýýarlady. Şol gepleşikde mal eýelerine teklif edilýän bejeriş usullarynyň arasynda Berdimuhammedowyň adyndan çap edilen kitapda berilýän maslahatlar hem bar. Bir ýyl bolsa Saglyk ministrligi Tomsky dem alyş näsaglyklaryndan ejir çekýän türkmenlere saglyk maslahatlaryny berdi. Ol maslahatlaryň arasynda Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň derman ösümlikleri adly kitabyny almy taýdan esaslandyrylan diýilýän dermanlyk çaýlar ulanmak maslahaty hem bardy. Şol wagtda Türkmenistanyň 19-njy marta çenli koronawirusyň tasdiklanan hadisesi habar berilmedi. Ekeniň orarsyň. Aleksandr Lukashenko hem Belarusy dolandyran 2 ýyllykdan gorak wagtynyň dowamyna watandaşlaryna halk içinden alan pekim paýhaslaryny ýygyderli paýlamakdan armaýar. Ol prezident bolmadan öň sowetlerin urnan köpçüliklerin daýhançylyk kojalygyny ýolbaşçylyk etdi we ýylleşlerine berýän penni nesihatlaryny we halk tebipçilik maslahatlaryny şol ýerden susup alýar. 16-njy martda ol Minskide ministrler kabinetiniň işgärleriniň ýygynagyny geçirdi we şol ýerde de ýurtda dören koronavirus aladalarynyň öňüni almaga çalışdy. 17-nji martda bu ýurtda 17 adama virus ýokşanlygy tasdiklandy. Lukashenko döwlet telewizionyasynda halky görkezlen mejlisde resmiýlere ýüzlenip, biz mundan öň beýleki viruslaryň hem höttesinden geldik. Bu virusyň hem höttesinden gelersiýdi. Siz diňe işlemeli, hususan näkädir. Owady işlemeli Lukashenko aýtdy. Adamlar owa ýerlerine, meýdanyna zähmet çekýärler, traktor sürýärler. Hiç kim virus hakyna gurrun edenok diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ol ýerde traktor hem adamy kesellen saplar, ekin meýdanlary hem dertliğini bejerer diýip olaýtdy. Lukashenko öz ministrlerine saglyk arzu etmek bilen ýene de bir saglyk maslahatyny etsildi. Hogurly, gyzgyn sauna giýrinde gow derläň. Koronavirus Selsiýa boýunça 60 derece gyzgynlykda ölýär diýdi. Hakykatda bolsa traktorlaryň, saunalaryň ýa-da meýdan işleriniň koronavirusa garşy haýsy bir täsiriniň bardygy hakynda hiç bir suwutnama ýok. Arak ýa-da arak emi 18-nji martda çenli Serbiýada 80 adama virus ýokşanlygy tasdik edildi. 3 hepde öň dünýä ýüzündäki resmiýler koronavirus ýaýramagyndan alad edip başlanyna prezident Aleksandr Vučić öz hökümetiniň görýän çärelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin saglyk ekspertleri bilen uguşdy. Ol degişip egerde içilse alkogolly içkileriň peýdal em bolup biljekdigini öňe sürdi.
Olar maňa aýdanlaryndan soň ödümini men Amerikanlaryň munyň dogurdugyny aýak depýäni görýärin. Alkogol goýan ýerinde koronavirus döremeýär. Inni men günne bir ulgur arak içmek üçin goşmaça sebäp tapdym diýip olaýtdy. Ýöne munyň spirtli içkiler bilen hiç bir baglanşygy ýok. Men muny siziň bilmeňiz üçin tosladym diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Emma bu üçin daşary işler ministriniň bir adamyň Serbiýanyň telewizionyny virusyň Hytaýyň ykdysadyetini nyşana alýan daşary ýurt dillüşigi döwüni öňe sürmezligine kömek etmedi. Şu aralykda Belarusly Lukashenko bu üçin şu hepdäniň başynda özüni araga tutmak baradaýdan sözlerini gaýtarady. Men içegen adam däl. Ýöne ýaňy ýakynlar degişip ellerinizi diňe arak bilen ýuwmalyal. Belki de 40-50 gram arassarak bu virusy zäherler diýerdim diýip Lukashenko aýtdy. Hakykatda bolsa, spirtli içkiler içmek koronavirusyň öňüni almaýar. Ondan ýa-da beden içindäki beýleki viruslardan gutulmaga hem kömek etmeýär. Alkogol aslynda mikroplary we viruslary öldürmäge kömek edip biler. Ýöne ellerinizi arak bilen ýuwmakdan netije bolmaz. Mukaddes su, mukaddes virus. Adamlary netijesiz halk tebipçilik gurulmaları bilen ala sarmyk ýagdaýa salýan diňe siýasy ýolbaşçylar hem däl. Beýle iş edýän liderler başga da bar. Bir topar pravoslaw ýurduny şol sany orsiýetde urhanlaryň käbiri koronavirusyň ýakyn fizik aragatnaşy arkaly howadaky damjalar ýa-da gapgaçlarda galan tüýkülük ýaly beden suwuklarynyň üstü bilen ýokaşyp biljekdigini duýdurýan lukmançylyk görkezmelerini eret etdi. Rus Pravoslav Kilisesiniň ýokary derejeli işgäri metropoliten Illaryon döwlet medeniýetini bu ibadathananyň 19 aprelde bellenmeli Paska bayramyna çenli döwürde hyzmatlar üçin ibadathanaları ýapmajakdygyny aýtdy. Şeýle de Illaryon Russiya 24 tele ýaýlymyna ibadathana ýolbaşçylarynyň haýsyr virusyň ýa-da keseliň ýygnanşyk mahalyny ibadathana hyzmatlary wagtyny çörek ýemek we çakyr içmek desturlar amala aşyrlaryny ýokaşyp biljekdigini inanmaýanlyklaryny aýtdy. Şeýle de bolsa, ol ibadathanyň ibadatçylara mübarek şerap bermek üçin ulanýan çemçesini ulanmak ýaly düzgünlerini üýtgeşmeleri gyýrmagyň pikirini etjekdigini belledi. Ýöne gadagan etmeli ýa-da berja etmeli geňeş maslahatlary barada aýdylanyny käbir halatlarda bir gedek ulanýan çemçe ulanlar diýip ol sözüniň üstüne getirdi. 17 martda ol has hem aňyra gitdi. Bu ibadathananyň awanýan howpy kemmege garaýanlygyny asla aňlatmaýar. Virus ýaýrasa we ýokuşanlaryň sany köpelse, koronavirusa garşy göreş barada häkimetlerden täze buyruklar çyksa, ibadathana olary boyun bolar diýip ol Rossiýskaya gaziýeta aýtdy. Ol ibadathana ýolbaşçylarynyň bir gedek ulanýan käseleri, bir gedek ulanýan rezin ellikler ulanmak we hatçyada din nişanlary ogşamak praktikalarynyň togtatylmagy ýaly pravoslaw dep desturlaryna adat bolmadyk çärlerin hem görülýänligini sözüne goşdy. Emma muňa garamazdan mundan bir näçe günden pesinden Kazanyň Volga derýasynyň oýununa ýerleşýän bir pravoslaw kilisesinde şerap içmek üçin hemmeler şol bir mukaddes çemçäni gaýtala ulanýardy. 18 martda orsiýetde virus ýokuşanyny tasdiklananlar 114 adama ýetdi. Şu aralykda Gürjistanyň 38 adama virus ýokuşanyny tasdiklanan ýurtda pravoslaw urhanlarynyň çokunmaga gelenleriň käselerini şerap goýmak üçin şol bir adat çemçäni gaýtala ulanmagy dowam etdirýänlikler barada habar berildi. Gresiýanyň pravoslaw kilisesi hem Illaryonyň viruslaryň aragatnaşy arkaly ýaýramajakdygy barada aýdan esasy tutan ýerliligine ýerdi. Gürji pravoslaw urhanlarynyň ýene bir bölegi bolsa, şu hepde Tbilisiň köçelerini aýlanyp awtologlara we sürüjilere mukaddes suw sepip koronavirusy ýerine serpikdirmek ýa-da ondan bejermek tagallalaryny etdiler. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini raýat aktivisti, synçy, siýasatçy, odalky diplomat Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeşlik esasyna dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy elbetde koronavirus aradalar bilen bagly, hususan Türkmenistanyň ýagdaýlary bilen bagly.
Nur Muhammed ağa Türkmenistanly koronavirus aladalylaryna agly görülýän çärelere gysgaça baka beräýsäňiz. Dünýä liderleri ullokan aladalara galyp bu arada bir topar çäre görýärler. Türkmenistana görülýän çärelere siz nähil baka berýärsiňiz? Kıyıkıza aytsam Türkmenistan'a bu mesele gizli saklanıyor. Ne için diyeceğiniz yurtta olyan, yurtta değil, dünyada olyan, yurtta da şeyle olyan, dünyada olyan hakikati aydınlanıyor. Şuna orada korunmak için edilen çareler katipes. Ne bize gelen haberler oyuncudu. Arkayın adamlar gezişiyor, toyam edişiyorlar, restoranlara maçık. Yerlerde daha barzat yapılıyın. Avstriyanal gördük. 50 bin adam işsiz aldı. İşsizliğinden sebebi yankı edarlar, esasen hususi edarlar. Onlar yapılıyor. Nemişin nişin qadagan edilir, şular yağdaydı işlemek. Adamlar yığınanyan yerine yığınanmanlayan livaydılıyor. Türkmenistan'da bunları alı çare görülüyor. Şoň için gen görmeler. Yine de şu gaydık gersek bunun hemmeten Berdi Muhammedov'a bağlı. Düşünükler. Sen ol hakikati gizleýäniň bilen halkyny gora bilmeýän ahyry. Şonu düşünmeli, iň bolmanyna. Goňşularam, gazaklar alsak, özbekler aýtsak, käbir zatlar gizlem bolsa ýöne bir käbir hereketler bar, edilýän hereketler, gadagan edilýän. Umumy bir komissiýalar döredilýär. Ýa-ni näçe kesel bolan aýdylýar. Bu Türkmenistandan hiç sat ýok. Inni Nur Muhammed ağa sözüňizi öleýine, ýani siz Awstriýadaky ýagdaýy aýtdyňyz. Çekiýada häkimiyetler şu koronavirus krizisi bilen barlykda işini ýitiren, gazanjyny ýitiren adamlaryň 80% aýlygyny tölemek hakynaky meseleni öňe sürýär. Bu meseleni öz boýuna alýar son habarlara görä. Şoň bilen barlykda Türkmenistan bir tarapdan da siziň aýdyşyňyz ýaly meseleni gizlin saklaýar, maglumat bermeýär ilatyna, hatda Goňşy ýurtlara garanyna da Türkmenistanda bu mesele ýapyk saklanýar. Ikinji tarapdan Türkmenistanda ýalňyş maglumatlaryň ýaýradylmagy hem ören güýçli diýip aladalar gelip goýuşýar. Berdi Muhammedowyň güdärlik sadak purnuň we külüniň ýokunç kesellere garşy durmak käsiýeti hakyna beren maslahatlarynyň gapdalyndan ila darasynda goýunlaryň kelle başaýagynyň, ýyrmarlaryň aýaklarynyň hem virusdan goramaga täsiri bar diýen myşmyşlaryň ýaýraýanyny gaýdylýar. Siyasatçı, siyinçi we adam hökmünde bilim boýunça lukman bolan prezidentiň ilmi esasy bolmadyk saglyk maslahatlaryny bermegine siz nähil garaýarsyňyz? Awur beýdirekli ahyry. Bu halyň bilimiň ýagdaýynyň ýeten derejesine, bu olar ýaldatlar ýöne gulkun çahyrin. Hey beýlede bir maslahat berilýär. Olar ýaly bolýan morsa öňüni almak gerek ahyry. Hakykat ýözüňde bolmasa ýurtdaşynyň gerek dermanlaryny almak gerek ahyry. Yine Kitay'a gaýdyp gelýär. Şo ýerden başlady, şo ýerde de iň uly bir betbagçylyk bolýan şoň öňüni aldy diýsegem ýalňyş däl, şonu ýem Kitay. Sen Kitay'a gaz berýän aragatdaşyň bar, iň bolmanyna şolardan tejribe alaý ahyry. Halkyň gorajak boldyň. Şona medlenok. Bärde işçilik, yani Praga'da çare görülýär diýdiň işçilik üçin. Bir ýerde de ýem kansler, Awstriýan kansleri 30 milyar euro yani işçiligi sosial tölemek üçin ýem goýberdiler. Yetmese onam ýene köpeljekler. Şolar ýaly çare görmeli ahyry. Hakykatan hem halkyň aladyny etýän boldyň. Soňky maglumatlara görä prezident Berdi Muhammedow 19 martda hem Duşuk meclis geçirip guruluşuklar wagtyny gurmak, ýokary hili gurmak barada maslahat edipdir. Mundan öň siz Türkmenistanyň guruluşuklary 2-nji, 3-nji derejeli guruluşuklary goýup halkyň ýagdaýyna seretmek barada pikirler ortağa atýardyňyz. Indi şuňky ýagdaýda Türkmenistan näme etmeli? Guruluşuk meselesinde, halka kömek meselesinde, saglyk hyzmatlaryny dikeltmek meselesinde sebäbi Türkmenistanyň saglyk hyzmatynyň Berdi Muhammedow döwrüne has pesek açanlygy, adamlaryň daşary ýurtlardan derslerine derman gözlemeginiň köpelerini warda ýygyderli gurrun edýärler. Ol hakikat şoňky ýagdaýda birinji nowatda hakykati ortaga çykarmaly. Hakykati gizlemelerle hakykati ýurdun içindäki bolýan datlary öwrenmeli, şonu bilmeýän bolsa. Iň kiçik owa çenne şoň içinde ketel barmy ýokmy? Şolaryň hemmesini ilki bir sany hasabyna almaly. Şolaryň hemmesini kontrol etmeli. Onuň oňa garşy onam gizlemeler, ona aýtmaly. Şol ýaýramaz üçin nähili hereketler etmeli halk. Ona aýdyp oturmaly. Onuň şoňa garşy şo keselleri izoler edip, oňa gerek dermanlary özüňde bolmasa ýurtdaşyndan almaly.
Guruşyk diýilýän zada birinji nowatda saklamaly. Näme üçin diýsem guruşykda işleýän adamlar agyryn. Bir-birinden kesel geçmegi mümkin. Birinji nowatda saklamaly. Oňa etýän çykdyjyny, ýa-ni halky goramak üçin, halky halas etmek üçin bu ýagdaýdan guruşa berýän serişdäňi halka halas etmek üçin şoýrik bermeli. Ona şolar ýa çäre bermeli birinji nowatda. Esasy şu zatlaryň bolmaýanynyň sebäbi Berdi Muhammediň öz düşünjesi, bilim ýagdaýy, şoň düşünjesiniň şeýle pestegini görkezýär bu hereketler. Hormatly dinleyijiler, bu odalky diplomat Synçy Nur Muhammed Hananyň pikiri. Eýsem Türkmenistanyň koronavirus aladalary bilen bagly görülýän çäreler bardy. Siziň nähil pikir garaýşlaryňyz bar? Bize ýazyn, telefon edin. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Owganistanyň kawarçymyz Şaýmerdan Uly Murady. Şaýmerdan Uly, soňky maglumatlary berseňiz koronavirus aladalary bilen baglykda. Bu aladalar bilen baglykda türkmenler nähili çäreler görýärler ýa-da nähil kynçylyklar çekýärler? Onça diňden bolmasa da Awganistanda da ýaýrady, köp adamlara koronavirusyny ýoklaşanda o barada Awganistan Saglyk Goraýyş Ministrligi habar berýär. Demirgalyk Awganistanda ýaşaýan türkmenleriň arasynda bir koronavirusy hene ýaýrap bir gitmen eşitmedim ýöne. Demirgalyk gundatar Awganistanyň badygy welaýatynyň Malçak şehrinde türkmenler goýtun bolup ýaşaýarlar. Şol ýerde ýaşaýan türkmenleriň yaşları şu İran'a gidip işleyerdiler, zahmet çekerdiler. Soňsa İran'dan bir näçe türkmenler dolanyp gelip bir şu yerde soň suwuklama, dokurda ağrıma, baş ağrıma şeyleri keseller tapılıp günde bir 3-4 adam sol näsalykdan, näbelli näsalyklar aradan çykdy. Onun koronamiýa başga bir keselmi onu anyklaýanyk bardy lukmanlar ýok. Günde 3-4 çağa ula adamlar, yaşlı adamlar aradan çıkıp oturdu. Soýanyň ýaşaýjylary maňa jaňa durun berdiler. Olar Türkmenistanyň kömek soraýarlar, Türkmenistanyň kömek isleýärler olar. Şaýmerdan Uly, siz Owganistanyň türkmenleriň, marçakly türkmenleriň Türkmenistanyň kömek isleýänliklerini aýdýarsyňyz. Eýsem Owgan hökümetinden olara kömek ýokmy? Owganistanyň bu koronavirus bilen baglykda ýa bu keselçilik bilen baglykda käwr aladalaryň tagallarlaryň edilýändigini aýdyp durýarsyňyz. Owgan hökümeti türkmenlere kömek bermeýärmi? Indi ol türkmenlere kömek bermän duranamdan da türkmenlere de kömek berilýär elbetde. Maşol marçak şehrinde ýaşaýan türkmenler çekde ýerleşen Türkmenistanyň içine şu Awganistanyň kartasyny eser etseňiz, ol Türkmenistanyň içine giýip dönýärde rükünjekde şu çekde ýerleşenligi üçin otaya barmak hökümet işgärleri, saglyk goýuş işgärleri otaya baryp bilen atlar. Şonuň üçin hem olar şu Türkmenistan bize kömek etse dip soraýar. Mätäç galyp kyn ýagdaýa düşenligi sebäple Türkmenistanyň kömek soraýarlar. Bäzin kömek getirmäge mümkinçilik ýok. Eýsem Şaýmerdan Uly, soňky döwürde şu koronavirus aladalary bilen baglykda Türkmenistan bilen Owganistanyň arasynda gatnaw, ýük gatnaw beýleki nähili ýagdaýda? Şu barada sizde gaýsy bir maglumat barmy? Türkmenistan'a indi adamların bar gelen kesildi, onu yük gatnawy gaýtadan açyldy. Türkmenistan'ın yük ulagları arkaly haritlar gelýär. Şol keselenine Awganistanda adyk ýemekler ul atyk ummatlar Awganistandan Teredin Pakistan'a ýapdy. Ondan soň Özbekistan'a, Tajikistan'a beýleki ýurtlar Türkmenistan soň açdy. Şol Türkmenistandan akine bender arkaly demir ýol bilen hem yük ulagları arkaly yük gelýär. Andan Türkmenistan'dan şonuň üçin ýene pesagaşdy şol adyk ýemek haritlarynyň bahasy. Öň birden gummatlarda bir 2500 bolgan, ýani $35 bir halta urun bahasy çykdy. Şonuň şol gummatlarda ýene şonuň soň häzir arzanlady Türkmenistan şo serhedini ýük ulaglar üçin ýük üçin açandan soň elbet. Indi eger marçakly türkmenler Türkmenistan bilen gatnaşyň gaýtadan dikeldilmegi bilen baglykda kömek sorasalar Türkmen hökümetinden ýa Owgan hökümetinden olar onda kömek etmek mümkinçiligi bolup biljek-de, adyk mümkinçiligi, derman mümkinçiligi ýa beýleki mümkinçilikler. O Türkmenistan'ın mümkinçilik var, Awganistanyň mümkinçilik ýok. Awganistanyň kömek etmegi uzakda ýerleşen çekde ýerleşýär. Olar telewizordan Türkmenistanyň görüpdirler. Türkmenistan İran'a kömek etdiňe koronavirusynyň eger çekýän İran'a kömek etdi. Bize de şeýle kömek etse biz ana şeýle gaty kyn ýagdaý başyna düşdi. Bizim kesellerimizi bejergen mätäç bize hiç yerlere kesellerimizi akıtıp bilen ýok. Ýolumuz uzak çekde ýerleşdik. Şonuň üçin bize kömek etse Türkmenistan şu taýdan bir saglyk goraýyş
işgärleri uğratýan ýa-da bizim şotaya baryp dursalyk ondan bejerge almamyz üçin kömek etse dip jaňa dip aýtdylar, şeýle haýyş etdiler. Hormatly dinleýijiler, Owganistanyň nakyk habarçymyz Şaýmerdan Gulmurady bilen Owganistanly türkmenleriň arasyndaky koronavirus aladalar hakynda söhbetimizi dinlediňiz. Şonuň bilen Hepdeniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip bu torýar. Azatlygyň torkunlaryndan aýrylmaň.